Türkiýede daýyn Türkmenistanly watandaşlarymyzyň başyna ne günler gelip ýörenä, şolary detally görnüşler bilen aýtyp berýäňde gaty gynandyrjy hem utanç berici da. Şu Türkmen halky nähili ýagdaýa gelip ýetdi watandaşlar. Türkmen halky şeýdip ýörmeli milletmi? Türklerem gaty neme diýerler da bizi utandyrýarlar. Sizin ýurduňyz günde günaşa telewizion kanallarynda görkezip aýtyp durda. Şo nevitini, gazyny ýere göge sygana siz bolsaňyz beýtip ýörsiňiz. Şo ýanky aýtyşyň ýaly itiň şigin götüne rastalap ýörmeli türkmenmi biz? Biz şeýdip ýörmeli türkmenmi? Biz öz hakymyzy, hukukymyzy talap etmeli watandaşlar. Edil wagty gelip ýetdi, wagty geçmem gitdi. Ve ýanky Arslan kardeşimiz diýdi da ýani häkimliklere, başga polisleriň üstüne batyş etmeli biz. Doğrudanam. Sebäbi bizim hakymyzy, hukukymyzy elimizden alyp oturan jenaýetkar töpere hyzmat edip otyşalar. Şu biz şu Saparaga dagynyň mundan 30 ýyl öňki gurjak bolan nemesi ykdysady ýer su reformasy edilen bolsa biz Türkmenistanda baý bir Arabistan ýaly ýa-da Kuwait ýaly, Norwegiýa ýaly baý hem bir geljekde nesillerimize de bir miras galar ýaly bir ýaşaýan millet bolup ýetişmeldik da. Emma şoň öňüne geçjek bolup häli häzir dirjaşýarlar. Häli häzir iş alyp barýarlar, gije gündüz ýatmany. Şu interneti kesmek diýmek näme diýmek? Şuňky gün haýsy bir döwletde internet ýok. Şoratlaryň üstü bilen biziň halkymyzyň ýanky ýerasty, ýerüstü baýlyklaryny halkyň agzyndan kakyp alyp ýurtdaşyna çykardymy? Näme etdi? Bu zatlaryň entek hasaby soruljakdyr watandaşlar. Şoň üçin bize oňluklarymyz gerek. Şoň üçin biz herekete geçmeli günümüz gelip ýetdi şuňky gün. Şoratlary düşündirildi şuňky gününe. Siziň öňüňizde watandaşlarymyz her kim öz pikirlerini aýdyp